Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin adada halqih we rida nefsihi we zinete arşihi we midade kelimatih. Allahümme salli we sellim ala abdike we nurike imamil muttaqin seyyidil murselin senedina şefi'ina Muhammedin nebiyyil ummiyyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecma'in. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hadirune ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. Ýaradan Beýik Allah tebaraka we taala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun. Eziz Watanymyzda emniýet, mähebbet ýöräp, iman, Kuran Kerim, sünnet ýöräp durmadan Ýaradan Alla aýyrmasyn. Gözümiziň nury äleme rahmet Muhammed Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem altmyşlanjy ýaşyndaka mübärek ömrüniň altmyşlanjy ýaşynda Mu'te jeňi bolýar. Islamyň goşuny 3000 nefer. 3000 nefer. Emma Rum kafyrlaň goşuny 200 müň ila 300 müň nefer. 3000 ýerde, 300 müň ýerde. 100 kafir, bir musulman. Dagygrak aýtsaň, 90 kafir, bir musulman bolýar şo jeň meýdanynda. Eý jemagatlar, zamanyň ajaýypleriniň biri daş. 3000 musulman, 200 müňden tä 300 müňe barýança Rum olaň goşuny. Uly jeň bolup, Hazreti Zeýd şehit bolup, Hazreti Ja'fer ibn Abi Talib şehit bolup, Hazreti ibn Rawaha şehit bolup we soňra Halid ibn Welid emir bolup-da, goşunyň adamlaň 3000 neferiň jaýlaryny üýtgedip, Oňam kafirler pikir etýär, täzeden kömekçi goşun geldimika diýip, hulasa jeňiň, savaşyň ahyry şu bolýar, iki tarapda yzyna serpilýär. Uly jeňden soňra 3000 nefer ýerde, 200 müň nefer ýerde. We şo uly jeňde-de zamanyň ajaýyplaryndan musulmanlardan, musulmanlardan şehit bolanlar sany bellije on iki nefer şehit bolýar. Pygambarymyzyň mübärek altmyşlenji ýaşynda bolan wakalardan Mekge-i Mükerreme açylýar Islam we musulmanlardan üçin. Oň adyna Feth-i Azam diýilýär, uly açylmak. Mekge-i Mükerreme Islam we musulmanyň elinde bolýar. Pygambarymyz 10 müň sahabasy bilen Mekge-i Mükerremäge girende, Mekge-i Mükerremäň hakylly adamlary aýdypdyr, Muhammet Mekgäň gapylaryndan girmedi, adamlaň gursaklaryndan girdi. Aleýhissalatu wessalam. Gaýta aýtaýyn, Mekge-i Mükerreme Resulullah aleýhissalam 10 müň goşuny bilen girende, Mekge-i Mükerremäň kafirleriniň içinde hakyllylar aýdypdyr. Muhammet aleýhissalatu wessalam Mekgäň gapylaryndan, şäheriň gapylaryndan girmedi, adamlaň kalplaryndan girdi. Adamlaň kalplaryndan girdi. Adamlaň kalplaryndan, ýüreklerinden girdi. Din gaýgy etýän, hususan, alym we ulamalaň mäkäm düşünmeli gürrüňidir. Ýene bir bar aýdaýyn teberrüken. Resulullah şäherleň gapylaryndan girmedi, adamlaň kalplaryndan girdi diýipdir. We altmyşlanjy ýaşynda Mekge açylanda, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Käbäň içinde teberrük namaz okaýar. We Mekgäň kafirleri üýşüp, indi bize näme hökm ederkam diýip aldyraşyp durka, La tasriba aleýkumul ýewm, izhebu fe entumut tulaka. Men sizi utandyryp, sizi käýimeýän, hemmäňiz azat diýipdir. We şol altmyşlanjy ýaşynda Jeňgi Huneýn bolýar. Huneýn urşy. Musulmanlar 12 müň nefer. Musulmanlar 12 müň nefer. Iz a'jabatkum kasratukum. Musulmanlar içinden kepläpdirler, Bu biz kän rahat kafirleri basýas diýipdirler. Emma şol biz kän rahat kafirleri basýas diýip, şo günäkärçilik musulmanlaryň ýüregine düşensoň, musulmanlar bireme horlanýar o jeňde. Iz a'jabetkum kesratukum. Allah aýtýar, siz özüňizi kän diýip, şoňa daýandyňyz, Allaň kömegini ýatdan çykardyňyz, Sümme welleýtum mudbirin. Eý jemagatlar, şo jeňde näçe musulman bar diýdik? 12000 musulman. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň pagat özi durupdyr, 12000 hemmesi bir yzyna öwrülipdir-de gaçmadan üçin. Tek Resulullah aleýhissalam öwe gaşyn tutupdyr. Enen nebi la kezib, ene ibnul ab, ene ibnu Abdül Muttalib diýipdir. Men Muhammet pygamber Abdül Muttalibiň ogly, men yzyma gaçmaýan diýipdir. Enen nebi la kezib, ene ibnu Abdül Muttalib. On kimiň sahabaň hemmesi bir yzyna öwrülipdir-de. Oňa Resulullah aleýhissalam mäkäm duransoň, Allah ýene üstülerine kuwwat indirip, ýene musulmanlar öwrülip kafyrlary basýarlar. Oňa ol Huneýn jeňinde ki Mekgäň töwereginde bolsun, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo tadan ýolda Umre etmeden çürim yhram baglap, Mekgeýi Mükerremäge baryp, umre edip, Medine-i Münewweräge öwrülýär. Altmyşylanjy bolan wakyýa. Altmyşlanjy ýaşynda bolan wakyýalardan. Umre edip, Medine-i Münewweräge öwrülýär. Emma bir gijede Resulullah aleýhissalatu wessalam 63-nji mübärek ömrüniň ahyrky 5 gününiň içinde sahabalaryna tabşyrdy, Maňa Medine-i Münewweräniň ýedi guýusyndan ýedi meşik suw getiriň, meň üstüme guýuň diýip, geçen hepde geçendir. Medine-i Münewweräniň ýedi guýusyndan ýedi meşik suw getirip, Hak Resulullahyň üstüne mübärek guýýarlar we bireme Pygamberimiz hala gelýär, bireme howasy açylýar we mübärek minberine çykýar ki mübärek ömründe ahyrky minbere çykany. Geçen hepde geçdi, Resulullah aleýhissalatu wessalam adamlara yglam edýär, adamlara açyk aýtýar, Eý adamlar! Her kimiň arkasyna uran bolsam, ine meň arkam hakyny sorasyn. Her kime men degen bolsam, meni halal etsin. Her kim mende algysy bolsa alsyn diýip-de, mäkäm açyk elam edýär. We bir gijede-de ýene elam edeniniň biri aýdylyp, indiki hepde yzyna yzy alnyp gidiljekdir. Her kim mende algysy bolsa aýtsyn diýipdir. Geçen hepde mäkäm içiniň dersleri bilen geçendir. Algyly we bergili bolmak ýagdaýda. Sümme kâle sallallahu aleýhi we sellem, Usikum bil ensar, fe innehum karşi we aýbeti, we kad kadaw ellezî aleýhim, we bakiýe ellezî lehum, faqbalû min muhsinihim, we tejâwezû an musiihim. Eý sahabalarym diýipdir. Men size tabşyrýan Medineli sahabalamy gowy görüň diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň özi Mekkeýe mükerremeli da. Medineli 70 jowan oglan kuwwatlaşdy, Pygambarymyzy getirdiler. Oham Medine Dawasyz, uruşsyz, galmagalsyz musulman boldy-da. Oňa pygamberimiz aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Eý musulmanlar, şu Medineli men kömekçim diýipdir. Men tamam musulmanlara tabşyrýan Medinelilere ýagşylyk etsinler. Fe innehum karşi we aýbeti, meň içim, meň daşarym, meň içerim, meň syrdaşym, meň dertleşim, meň kömekçim şu medineliler diýipdir. Innen nase ýeksirune we tekillul ensar. Adamlar-a günbe-gün köpeler diýipdir. Ýöne Medineli meň sahabalarym günbe-gün azalar diýipdir. Näme Resulullah kömekçi bolanlar ýuwaş-ýuwaş kemelip dünýeden geçmeliler. Hatta ýekunu kel milhi fit taam. Bir naharyň içindäki duz ýanak bolarlar diýipdir. Bir mukdarçyk sepilýär-de bir gazan naharyň içine. Femen weliýe minkum emran ýadurru fihi ahadan ew ýenfa'uh felýekbel min muhsinihim we ýetejawez an musiihim. Siziň biriňiz baş bolsaňyz, eliňizden höküm ýörüse, diliňizden höküm ýörüse, meň medineli sahabalaryma ýagşylyk ediň, şular bir ýagşylyk etse kabul ediň, şulardan bir günä görseňiz görmänşik boluň diýipdir. Şulardan bir ýagşylyk görseňiz kabul ediň, şulardan bir yştyba görseňiz, ýalňyş görseňiz güzeşt ediň, afw ediň, geçiň diýipdir. Geçiň, görmänşik boluň diýipdir. Bilmänşik bolmaň geçir agam, şular meň kömekçim diýipdir. Indi şu barada mäkäm şu mahal il gününden çürim bir dersler bar. Inşallah bir mukdar okyp, oňam ýene hyzmatyňyzda ders aýdaýyn. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Inne abden haýýarahullahu taala en ýu'tiýehu min zahratid dunýa ma şa we beýne ma indehu fahtara ma indehu jelle we ala. Eý jemagatlar, biz şuny bilmeli ha, sahabalar Resulullah aleyhisselamyň meriz halatynda, syrkawlap duran halatynda dünýeden geçer we ahyrky ömrüdir diýip pikirlerinde ýok ha. Ýöne Meýilhan işdä ýene açylar diýip, hemme kişiň pikirinde şo bar-ha, hatda Hazreti Omar dagy-da. Biz şu mahal gürrüňde bilip dursa mübärek ömrüniň ahyry diýip taryh bolansoň, emme sahabalar şu Resulullah aleýhissalam gürrüň metduka her kim mende algysy bolsa aýtsyn, her kim näme bolsa aýtsyn diýip dur, ýöne Meýilhan işdä ýene açylar howasy köklenip, ýene aramyzda gezer diýip olaň pikiri bar. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Bir Hudaýyň bendesine Hudaý ygtyýarynda goýdy. Şu dünýeden näçe gerek bolsa, näçe höwes etseň bereýin, ýa-da dünýeden geçmeli jennet bereýin diýip. We o Hudaýyň bendesi-de dünýeden geçjek jennet diledi diýipdir Pygamberimiz. Şikes aýdanda Abu Bekr Sytdyk aglapdyr. Hazreti Abu Said Hudury aýtýar, gowy diňläýiň. Ebu Said Huduri 23-24 ýaşynda jawan oglanmyş şonda, şo sahaba. Biz heýran galdyk diýýär. Pygamberimiz aýdyp oty, Hudaý bir adamy ygtyýarynda goýdy, dünýeden näçe diýse bereýin, ýok jennet gerek diýse jennet bereýin diýdi. E, bu garry adam da Ebu Bekir şoňa aglaýar, aglamaly ýeri barmyşyn diýip biz heýran galdyk. Ebu Bekr Siddik aglady we aýtdy, Fedeýnäke bi äbäina we ummahatina. Wah Resulullah jan, enem-atamyz saňa fidýe bolsun, özümiz içerimiz, janymyz gurban bolsun saňa diýdigi-de, Ebu Bekr Siddik şeý diýdi, Ebu Said Hudry näme diýer? Biz düşünmändiris. Ebu Bekr Siddik düşünipdir Resulullahyň ömrüniň ahyrdygyny. Ebu Said Hudry diýen ýaş oglan aýdýar, Biz düşünmändiris, biz-ä ýöne bir gürrüň aýtýar, kyssa, hekaýa aýtýarmyka diýdik. Bir adama Hudaý jennet berjek ýa şu dünýeden näçe diýse berjek diýdi diýip. Ebu Bekr Siddik düşünipdir, Resulullah aleýhissalam özüne aýdyp durandygyny. Resulullah aleýhissalam özi dünýeden geçjekligini elam edip duranmyş diýipdir. Indiki hepdede inşallah Resulullah aleyhisselam ahyr mübärek ömründe özi ömrüniň ahyryna çenli ymam bolýarmy ýa başga bir adam geçirýärmi ony inşallah hyzmatyňyza ýetiriler. Emma bir gijeki almaly derslerimiz Eý jemagatlar! Medineli adamlar Resulullah aleyhissalatu vesselamyň kömekçisi. Olara Ansar diýilýär. Pygamberimiz aýdypdyr, şular maňa kömekçi, şulaň gowusyny görüň, aýbyny görmänşik boluň, aýbyny gözeşdirdiň diýipdir. Şu gürrüňden soňra tä şu zamana çenli Pygamberimiziň şu kefinden alyp tamam gowy adamlar, tamam emirler, Tamam gowy patyşalar, tamam pirler, tamam ussatlar, tamam bir kän adamyň üstünden gözleýänler şu dersi alypdyrlar. Her kim şolara kömekçi bolan bolsa, her kim şolara arka bolan bolsa, tabşyrýan müşdikle. Şulaň aýbyny görmän şyk boluň, şulaň gowulyklaryny kabul ediň diýip. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübärek ömründe adamlara tabşyransoň özüniň kömekçilerini pir bilen sofyň arasynda, ussat bilen şägirdiň arasynda, är-heleýiň arasynda, ene-ataň arasynda, ogul-gyzyň arasynda, Bir zenany ärinden bir ömür ýagşylyk görüpdir. Birje gezek şondan aýyp görenine on ýyl bäri şony öwürläp durmak islam we diniň aýtýan gürrüňi däldir. Şul aýdýan gürrüňim siziň hyzmatyňyza ýetiriljek Pygamberimiziň şu aýdan kepiniň dersi-de däl-ha, içiniň syrry. Ýogsa medinelileri tabşyrsa, o biz näme ders almaly? Biz ki şu mahal Medineli Resulullahyň ensaryndan göremiz akki. Bizlere ol okan dersiniň biri agydamyz şolara mähebbetimiz bolmak we biri-de saňa bir Hudaý üçin kömekçi bolan adamlaň gowusyny görmeli, aýbyny örtmeli. Hamana bir pir adam sofsyndan görýär bir aýyplary görmänşik bolamaly kän ondan gowulyklary gördi ahym. Bir ussat şägirdinden birje gezek aýyp görende şony utandyrjak bolup ýörmeli däl. Işde gowy açyklanyp aýdylar, meger ders bermeden çürim, edep bermeden çürim, ýa gaýta-gaýta şu günäni etmez ýanak bolmasa ol işde açyklanyp aýdyljak. Ogul-gyz ene-ataň arasynda. Kän ene-atalar bar. Bir ömür ogul-gyzynyň zähmeti bilen ýaşap gezipdäler. Birje gezek ogul-gyzy diýenini etmese, ýa birje gezek ogul-gyzy iştiba etse, mydam şoňa hatda gargyş dagy-da etýär. Musulmançylykda bu jir bolmaly däl. Sen bir adamdan haýyr görseň, haýryna göz tikmeli, oň iştibalaryny. Bilmänşik bolmaly ýa güzeşt etmeli, geçirimli bolmaly. Ýa ogul-gyz ene-atasynyň barasynda-da bu bir görnüp duran zat. Ene-atasy ony eline alyp, ozal göwrede, soňram dünýä gelip, ekläp-bekläp ulaldypdyr. Dädesi ýa enesi birje gezek şoňa bir gataňrak keplände, Siz maňa şeý diýdiňiz diýip, ony göterip bilmänşik bolup, ýa öýden çykyp gidip, ýa näçe günler tapylmany, uly millete narahatçylyk bolup, şol Biderek gylyksyzyň eteginde Hudaýyň gaharynyň etegindäki adam we zenanadyr şo. Bu gadar ýagşylyklary görýär, näme ony görmeýär, ony agzamaýar. Sen maňa gaty keplemelilädiň diýip, men şony ýüregime saklap bilmeýän diýip, oňa tekepbürlik edip, öz-öz oňa özünden giden bolup, aglan bolup, çygyran bolup, musulman o jüre bolmaly däl ki. Sen bir gat ýagşylyklar görüpdir, olary näme görmänşik bolýar? Birje gezek aýyp görüpdir ýa iştibalyk görüpdir, bize jan çekip ýykylyp dur, eý men ýalňyşdym, men iştiba etdim. Men yzyma alýan şu aýdan kesimi eden işimi diýen. Bir namys gürrüň bolmandan soňra, namys gürrüňde bolsa ulamalara maslahatlaşyp durmaly, şu şijire bolup dur, men näme deýin diýmeli. Geçirimli bolmak kimden bir adamdan iki bir ýagşylyk görüpdirsiň. Gözeşli bolmak. Indi şu mahal il günüň üçin gözläp gör. Bahana bolsa ökülejekden de, är-de heleý-de, ogul-gyz-da ene-ata-da. Bir fursat, bir bahana, bir uzat tapsa kepleşjekkä-den-de. Keýpini daňypdy çykyp gitjekden-de. Allah söýmeýär muny. Hudaý söýmeýär bu ahlagy. Din Islam Resulullah aleýhissalatu wessalamyň pygamberlik berleniniň etegindäki mäkäm durýan musulman bu işleri etmeliler. Geçirimli bolmak, eý Magtymguly şanyna yp gowy aýtýar. Akylly bolsaň abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyn diýýär. Bu bir külliräk ýagdaýda aýdygylda indi. Akyl bolsaň abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyn diýýär. Öz äri, öz heleýi, öz oglan-uşagy, öz ene-atasy. Birje gezek ärinden ýa zenanasyndan aýyp tapsa, ony derrew öýlerine eşitdirip, ony utandyrjak bolmaly däl ki. Eý jemagatlar, terbiýet bermeli öýde bu gürrüňler. Akyl bolsaň abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyny diýýär. Emme şu ahlakly adam bolsa, hamana özüniň ene-atasyndan, özüniň şägirdinden, özüniň ustadyndan, özüniň murabbi mualliminden, Öz är-heleýinden, oglan-uşagyndan aýyplar görse, yştybalar görse, biedepçilikler görse, şony Hudaý üçin göz ýumýan adam we Hudaý üçin, bagyşlaň, heleýçilik, kepçilik etmän, şo gürrüňi ýapýan adam Hudaýyň ýanynda derejesi kän ýokarda-da. Kimden? Hatymlary öýdüp, Kuranlary öýdüp, pirleriň ýanynda durup, pirliň hangalarynda oturyp, mydam zikriň içinde ýanak, emme heleý sypatly mydam kep bolsa, puzulçylyk bolsa, oňa-muňa kep gatnatmak bolsa, oň-muň yzyndan keplemeli bolsa, mydam teýýar bolup dur, Allah ony söýmeýär-de. Emma bir adam şaýat daşyndan göreňde bäş wagtyna gaýym edaty nefil namazy ýok bolsun. Ýa edaty hatym döwrülere gitmeýän bolsun. Ýa pirliň hangasynda oturyp şaýat wagty ýok bolsun hytmat etmäne. Emma kepçiligi ýok, onuň munuň yzyndan keplemesi ýok. Abraýly adamyň aýbyny ýapmak ýok. Bir gowy adamdan kän haýyr görse, birje gezek aýbyny tapsa aýtjakdan. Ondan ýaňky gezip ýören atdy Allaň ýanynda derejesi ýokarda. Kyýamat gün görersiňiz. Şony din muny aýtýar. Allah muny aýtýar. Resulullah muny aýtýar. Faqbalu min muhsinihim we tajawazu an musiihim. Gowulyklaryny görüň diýipdir. Aýbyny görmänşik boluň, geçiň diýipdir. Oň aýbyny görende. gyzyl tapan ýaly, genç tapan ýaly, ony gaplap, oňa-muňa ýaplap aýdyp durmak Allaň söýýän zady däldir. Musulman adam eşitsin bu gürrüňi. Öz içerisi, öz ogul-gyzy, öz äri, öz zenanasy, Öz ustady, öz dosty, öz şägirdi her kim bolmaly, tamam musulmanlaryň arasynda, edaralaryň içinde, medreseleriň içinde. Riýasat, riýasat we mer'usiýet. Biri reislikde otyr, biri eteginde otyr. Ikisiniň arasynda, hemkarlaryň arasynda bigat ýagşylyklar, bigat salam-aleykler bolupdyr, bir gezek iştibasyny görmänşik bolmaly. Eşitmänşik bolmaly. Goýuň bu gürrüňi diýmeli. Asyl ynsanyýet diniň etegindäki Resulullah aleýhissalamyň terbiýesindendir. Eý jemagatlar! Hekim adamlar, alym adamlar, çuňňurlar bir kes aýdypdyr. Eý tala bilen ýazyp goýmaly bu gürrüňleri. Altyn bilen ýazyp goýmaly. Bir toparlar aýtýar, muny aýdan Hazreti Talha diýip. Jennet bilen buşlanan Hazreti Talha näme diýipdir? Kullu ahadin ýetemenna sadikan ala ma ýasifuh we la ýekunu huwe li sadikihi ala ma ýaqtarihuh felihâzâ ýetûlu teşekki we ýakwal esef. Iň gyt muň çuňňur manasy bar. Näme diýipdir? Kän adam zenanasyndan, ärinden, ene-atasyndan bir topar ahlaklar tamasy bar diýipdir. Hä, meň gelnim şujre bolsa-da, diýýär diýipdir. Emme özi-de men şu gelnimiň-de aýtýan formasy bolaýyn diýenak-a. Häý, meň ärim şijire bolsa-da diýýär-dä. Zeýrenýär, boýdaşynyň ýanynda, ogul-gyzynyň ýanynda, ene-atasynyň ýanynda, ärim maňa şeýtýär, meň ärim şeýle. Özi-de äriniň aýtýan formasy bolýarmy? Ony näme bolanak diýýär-dä. Ýa bir erkek zeýrenýär öz içersinden, zenanasyndan, ogul-gyzyndan. Onda alym adam näme diýýär? Eý, zeýrenýän erkek, sen-de ogul-gyzyňa şolaň aýtýan formasy bolýaňmy? diýýär. Felihâzâ yatûlu teşekki we ýakwal esef. Adamlary gözläp gör, ýa şikaýat bardyr, ýa zeýrenip durandyrlar, ýa aglap durandyrlar, şundan çürim. Özä tarapdan intizary bar, gözleşip dur, gowy zatlary. Özi tarapdan gözleşip dur şondan gowy zatlary. Emma oň gözleşýän zatlaryny özi etjek däl-la. Bolmaýar-da, narahatçylyk köpelýär-de. Sadaja gürrüň-de, meň ärim şu işleri etmeýär, şu ärim meň şeýtýär diýip narahat bolup agzaýar ene-atasynyň ýanynda ýa başga bir şikaýat edilýän ýerlerde. Emma özüniň etmeli işlerini äriniň beraberine ony aýtmaýar-da. Ýa erkek-de şeýle, ýa ene-ata-da şeýle. Meň ogul-gyzym diýýär, şeýtýär diýýär, meň ogul-gyzym şeýtýär diýýär. Eý, ene-ata, sen-de ogul-gyzyň aýtýan formasy bolýaňmy? Şony aýdyp dur-da şu gürrüň. Gaýta aýdaýyn. Meň ogul-gyzym şeýtýär, meň ogul-gyzym şeýtýär. Eý, ene-ata, sen-de ogul-gyzyň aýtýan formasy bolýaňmy? Bir günäkärçilik bolmandan soňram. Ýa meň ene-atam diýýär, şeýtýär diýýär, ene-atam şeýtmedi diýýär. Eý, ogul-gyz, sen-de ene-ataň aýtýan formasy bolýaňmy? Şo gürrüňde. Galat çuňňur gürrüňdi. Iki tarap biri-birine geçirimli bolmak, gözeşli bolmak, aý bolýar diýmek. Ýene-de narahat etýän ýeri ýiresi adam gaýratly, gyýratly adamyň ýüregini agyrtýan ýeri ýiresi şu gürrüňiň eý jemagatlar. Şu gürrüňleri eşitmeli adamlar eşitenak şu taýy narahat etýär. Kaş şol adamlaň gulagyna barsa-da. Wah gulagyna baranda-da diňlänak. Diňlese-de halkdan çürim diňleýär. Özünden çürim diňlese-de dogrulanaýyn diýenak. Asyl narahat etýän ýer ştaýda. Magtymguly şa näme diýer? Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamada sözüm ýokmaz. Göwnüň istän işler çykmaz, nan ýagty kärsiz ärden. Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamada sözüm ýokmaz. Göwnüň istän işler çykmaz, nan ýagty kärsiz ärden. Ýagny ite zer dök minnet çekmez. Ite altyndan bolan sini bilen nahar goý öňünde, oňa parh etmeýär. O topragy, tabagy tasy näbilsin. O süňki iýse boljak, o eti iýse boljak, öňüne oklanan zat iýse boljak. Oňa sen tala guý, tala bilen gapda guý, guma okla, oňa parhy ýok. O garyn doýursa boljak. Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Özüm bilýän diýip gulak asmajak adama bu gürrüňler atdan ýokmaýar ol adamlara. Göwnüň islän işler çykmaz, nan ýagysy kärsiz ärdir. Ýöne çöregiň ýagysy-da, garyn doýursa boljak-da, hiç zat ýagşylyk görlenok-da özünden-de. Ne milletden çüri, ne içerisinden çüri, ne başga kişiden çüri. Ýene bir ýene bir gaýtar okaýaýyn, Ite zer dek minnet çekmez. Aňlamada sözüm ýokmaz. Göwnüň islän işler ýüregiňde, Göwnüň islän işler çykmaz, Nan ýagty kärsiz ärden, karsyz, hiç zat iş edenakda, hiç zada ýaranakda, ýöne çörek ýagsyda. Wah şu gürrüňleri şu eşitmeli adamlar eşitsekdi-de. Şu är-heleýiň arasynda, şu ogul-gyzyň arasynda, şu ene-ataň arasynda, şu hemkarlaň arasynda we şu muşkil, şu muşkili ahlagyň içinde girizip duran adamlar eşitseydi, kän zatlar hal boljakda. Nämäň eteginde? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Murepbileň başy bolan, hoşahlaklaň başy bolan, ybadatda kämil ybadat etmekde tek bolan, Allaň söýen bendesi, Serdary alem bolan, gözümiziň nury bolan, başymyzyň täji bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň buýrugynyň eteginde, ahlagynyň eteginde, mähebbetiniň eteginde, güler ýüzüniň eteginde. Kän äleme rahmet-da ahlagynyň biri, tabşyrgysynyň biri. Netije aleýli näme gürrüň? Güzeşt, geçirimli bolmak. Ýerde gowy, hemme ýerde gowy. Meger ders boljak bolsa geçmeli däl, o öz ýerinde. Ýagny, hamana sen ony geçseň, zol geçip dursaň, o günäni bar-bar gaýta-gaýta etjek. Äýt diýmeli, beýtme diýmeli. Ýüregimi agyrtýaň-ha sen diýmeli. Geçmeýän-ha sen diýmeli. Aýtmaly, men geçmeýän muny diýmeli. Tä tarap ders alsyn. We muň hoşahlaklygyndan bärde su-istifada diýýärler. Şoň hoşahlaklygyndan, aý men näme etsem bu ýene geçer diýmez ýaly. Eşdensiňiz kän gürrüňleri hezreti Omar haýt dur diýip urýanmyşdyk. Şony bilýärler. Geçse gözeşt etse gaýta-gaýta etjek il-gün zaýalanjak. Oň adyna edep bermek diýýärler. Ders boljak bolsa, edep boljak bolsa, ýa-da kä ýerlerde gözeşt etmeýän diýmeli, tarap tekepbürligi artmar ýaly, bükgermesi artmar ýaly, şişmesi artmar ýaly. Näme ugruna habar atylmanda günbe-gün ýellenip, pahyr özüni nämyka diýip barýar. Haýt dur diýmeli. Sen yştyba etýäň we meň ýüregim agyrýar, geçmerin-ha diýmeli. Tarap bir köşeýär ýaly. Bula özbaşyna gürrüň, bula bir ylym, musulmanly baýat bilmeli. Aý men geçirimli boljak diýip, ogul, gyz, är-heleýiň arasynda oňa edep-de bermäni, terbiýet-de bermäni, halan jüresi goýmak o geçirimlilik däl. Bu ýagdaýda aýdylyp galsyn. Bir mysal aýdaýyn, Allaň dostlarynyň gürrüňiniň eteginde. Ah, öwlüýalaň gürrüňiniň eteginde, ah, bagyrlaryndan Allaň yşkynda ganlar daman adamlaň gürrüňiniň eteginde, Allaha we Resulullaha aşyk bolup, bäş gün biwefany, gylça saýmany Allaň yşkynda agyzlaryndan kösük akyp, jan beren adamlaň gürrüňiniň eteginde, olara weli diýip, Allaň dosty diýip aýdylan adamlaň gürrüňiniň eteginde. Bir gün Hudaýyň dostlarynyň biri bir obadan geçip barýarmyş-da. Ohm adamlar muň Hudaýy dostudygyny, Hudaýyň dostudygyny bilmäni, muňa bir biderek adammyka diýip, ýa däli defekmyka diýip, daş bilen belläp urýanmyşdyklar. Onda pahyr-da ýygnanyp gaçyp barýan, muňa-da heý, höt, höt, daşlar degýänmiş, gaty-gatdan. Emme, ah, gaty degdi diýmeýänmiş. Pahyr jydanyp barýarmyşdyk, hiç haýsyna zat diýmäni. Ýagny gözeşt edip barýarmyşdyk. Geçdim hemmäňizi diýip barýarmyşdyk. Hiç haýsyňyzy tutmaryn kyýamat diýip barýarmyşdyk. Şony bilýäş adamla bilmän edip otyrlar, ýaňşyp edip otyrlar. Ine mu gözeşt diýýärler şuňa. Oňam şo adamlaň içinde bir adam belläp duranlaň içinde ha. Kiçijik daş bilen belläpdir ýaňky Hudaýyň dostuny. Oňam Allaň dosty aýdypdyr, Ah meni awundyrdyň-da diýipdir. Ah meni awundyrdyň-da diýipdir. Oňam adamlar soňram sorapdyrlar o Hudaýyň dostundan. Ýumruk ýaly, ýumruk ýaly daşlar degende sen awunmaýardyň diýipdir. Bir kiçijik daş degende awunyň delili näme muň diýipdirler. Onda Allaň dosty aýdypdyr, Ýumruk ýaly daşlar belleýärler, meni tanymany belleýärdiler diýipdir. Emma o kiçijik daşy bellän adam meni tanyýardy diýipdir. Ýöne adamlaryň kepine galmajak bolup, adamlara meňzeş boljak bolup, meni ýalandan belledi, maňa gaty degdi ol diýipdir. Beýleki belleýänler meni tanyman belleýärdiler diýipdir. Emma bir kiçijik daş bilen bellän adam bilip durup belledi diýipdir, maňa gaty degdi, ony geçmedim diýipdir. Ony men gözeşik etmedim diýipdir. Ýöne adamlar bilen bile hawa-ha hawa diýişjek bolup, meni daş bilen belledi diýipdir. Ýogsa meň ýagdaýymy bilýän adam şu kiçijik daş bellän adam diýipdir. Ony men geçip bilmeýän diýipdir, ony gözeşik etmeýän diýipdir. Näme diýip, tarapy ders bolar ýaly. Haky bileňden soňram adamlaň agzyny ökünip belleşme diýdigi-de. Haky we Hudaýyň dostuny tanaýaňdan soňram adamlaň agzyny ökünip belleşme diýdigi. O pahyrlara bilen-ak belleýärdi. Sen bilip durup bellediň diýdigi-de. O maňa gaty degdi diýipdir. Ýüregimi agyrtdy diýipdir. O kiçijik daş ýuwaş belledi diýipdir. Gaty degdi diýipdir. Ine muňa diýýärler, ders üçin gözeşt etmeli däl. Tä indikide tekrar etmez ýanak. Gaýta-gaýta bir iştibalary etmez ýaly. Allaň dostlarynyň gürrüňleriniň etegindäki dersleň biri-de. Bir wagt gözeştli bolmaly. Emma bir niçe ýerde gözeşt edip ýörmeli däl. Nämeden çürim, o-da Hudaý üçin. Ders bolar ýanak. Gaýta-gaýta şu işi etmez ýanak. Tekepbürligi tarapyň artmaz ýanak. Aý, maňa hiç kim zat diýmeýär diýmez ýaly. Emma şo ýaňky adamlar-da oň toba edenligini bilse, gaýta etmejegini bilse, kyýamat olaň ýakasyny tutjak adamlar däl-ha. O gözeştiň eteginde, ýöne ders bermeden çürim-dä. Ahyrky Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek hadysyny hyzmatyňyza ýetireýin, şonuň bilen tamam edeýin. Resulullah janyň ahyrky mübärek ömürleri bolansoň, Hudaý üçin boýnumdan aýrylsyn diýip, kyýamat mesuliýetim aýrylsyn diýip, içindäki derslerinde bir bahana bilen geçdigim bolmasyn diýip uzagrak hyzmatyňyza ýetirdim. Şon muň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşy we aýdan kepiniň etegindäki esrarlardan bu gürrüňler. Bu aýat musulmanlaryň arasynda ýaýramaly. Ýogsa Resulullah aleýhissalatu wessalam Medinelileri gowy saklaň, gaýrat ediň, güzeşt ediň diýip geçsek, o hem-de merizläpdir, o hem näçe namazda ymam bolup bilmändir, o dünýeden geçipdir diýseň, içiniň dersleri bolmajak bolsa, saňa maňa näme dersde bolsun? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek hadysyny ahyr zamanaň içinde türkmen doganlaryma okyp bereýin. Geçirimlik barada. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Iza waqa'al ibadu lil hisabi Ja'a qawmun wadi'i suyufihim ala riqabihim taqtur daman fazdahamu ala babil jannah faqila man haula قال الشهداء كانوا أحياء مرزوقين Mahşer meýdanynda adamlar hesapdan çürim duranda, her kim hemme adamlar doňyp duran wagtynda bir topar adamlaň endamyndan damyp-damyp gan damyp, jennetiň gapysynyň agzynda gürmeleşip durjaklar, Allaň hökmüni gözleşip durlar, giriň diýsele girjekler, jennetiň gapysynda durlar. Endamlaryndan-da, ýaralaryndan-da gan damyp. Oň adamlar heýran galjak, her kime kim baryp bilmeýär. Eý, bular kim diýip. Oň Allah tarapdan aýdyljak, bular şehit, din, yslam, Kur'an ýörüsün, iman ýörüsün diýip, ýaraly bolup dünýäni äpberen adamlar jennetiň gapysynyň agzynda gürmeleşip durjaklar diýipdir. Bular şehitler ozal-da diridile siz bilmeýärdiňiz, Allaň yrsgalynyň etegindedile siz ölümka diýýärdiňiz. Summa nada munadin liýakum men ejruhu alallahi azza we jel felyedhulil jenneh. Oňam bir adam gygyrjak, Hudaý tarapdan bir ses geljek. Her kimiň padaşyny Hudaý boýun alan bolsa, turup jennete girsin diýiljek. Kim her kimiň padaşyny Hudaý boýun alan bolsa, geçen hepde meselen bir adamyň bergisini Hudaý men berjek diýmeýärmi? Bu gürrüň başga gürrüň. Her kimiň padaşyny, sogabyny Hudaý boýun alan bolsa, jennete giribersin diýjek. Hiç kim gymyldajak däl. Sümme nada es-saniýe liýakum men ejruhu alallahi azza we jelle felyedhulil jenneh. Gaýtadan gygyryljak, her kimiň sogabyny Hudaý boýun alan bolsa jennete gaşyn gidibersin, bihesap gitmeli. Turakana jennete girämaly. Oňam adamlar aýtjak, Wa men zellezî ecruhu alallahi azze we celle? Kâle el-âfûne anin-nâs. Oňam aýtjaklar, şu Hudaýyň boýun alan adam, Hudaý men özüm şonuň padaşyny berjek diýenler kim? Oňam Hudaý tarapdan aýdyljak, geçirimli, gözeşli adamlar. Geçirimli gözeşli gelinler, geçirimli gözeşli ärler, geçirimli gözeşli ogul-gyzlar, geçirimli gözeşli ene-dädeler, geçirimli gözeşli musulman, azançy, ymam, kowum, millet, çyn mydam jaýba geçmäne Ýuwdunyp, Hudaý üçin aý geçdim, aý Hudaý Tagalaň özi bar, aý Hudaý üçin özüm geçdim, aý Hudaý üçin özüm geçdim diýip dünýeden geçen adamlar. Om adamlar düşünişjek, hä, muny aýdylýan-ow diýip. Üçülenji gezek gygyryljak. Liýakum men ejruhu alallahi azza we jelle felyedhulil jenneh. Hudaý sogaplaryny boýun alan adamlar turup jennete girsin diýip. Fekame keza we keza elfen fedhaluha bigaýri hisabe keza fi mejmaiz zewaid lil muhaddis Heýsemi. Indi gürrüň mäkäm boldy, niçe müňlerçe adamlar şo duran adamlaryň içinde saýlanyp, saýlanyp, saýlanyp jennete gaşyn gön girjekler. Fekame keza we keza elfen minhum fedehaluha bigaýri hisab. Hesap kitapsyz jennete girjekler. Şu mydam güzeştli adam. Kyn zatda mydam güzeştli bolmak, içiňden gan geçirip du, aý Allah üçin men geçdim diýip bu uly derejedäki adamlar bolmasa boljak zat däl ha. Meselen bir adamdan hakyň soranyň men günäkär bolmaýan ki. Emma bizde o güzeşt etipdir-de. O tada Hudaýyň ýanynda boş geçmeýär-de. Femen afa we aslaha fe ejruhu alallah. Kuranda bar. Gözeş kesseň padaşyň men boýun alýan diýipdir Allah Tagala. Ol adamlar bihesap jennete gaşyndyr. Ýaradan Allah ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly edip, kyýamat gün Gowy dereje Allah hemmäňize nesip etsin. Hiý bolmasa şu zamanyň içinde Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek ömrüniň ahyry agzalallygynyň hormatyna-da Allah hemmäňizi rahmat nazaryna salsyn. Jany bilen geljekden, jany bilen girişjekden, ýa zenana bolup girişip bilenak, ýa miriz bolup girişip bilenak, ýa daş ýurtlarda bolup girişip bilenak Allah hemmelerini rahmat nazaryna salsyn. Hudaý Tagala musulmanlar hususan watanymyz emniýet iman Kuran sünnet ýöräp dursun jan Hudaý. Bir Alham üç kulhuwalla okýaýly il gün musulmanla watanymyza doga edeýli. Pir aga. Marizlamyz bar diýipdirler, hatyma Kurany Kerim bar, muşkilli adamlar bar. Bu Kirmanşada zilziläň eteginde kynçylykdaky doganlar bar. Enemiz, doganlarymyz, beýleki marizlardan bar, hemmelerine doga et diýipdirler. Yhlas bilen doga ediň. Ilahi amin. Pir aga doga et. Amin jan Huda iman ýörüsün. Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanel alemin. Amin ya mucibet davat. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň elinden tutaweriň.